Bolan ýok, bolan ýok. Kak budto meniň agzym ýok dek agzyna gelenini gybat etdiler. Çatlar kurup çatlarda meni ýamanlap mundeý dimiş. Zwanok zwanok edip gepleşip otan kak budto meniň söýgülim ýaly. Meniň hatynym bar hatynym bar. E dalbaýop ýybany seniň ýüzüňe men telefon öçürdim. Men özüm seni ignor edip koýdum blять. Maňa ne interesno seniň manipulýasiýalaryň, boş gürrüňleriň. Men nime saňa zatmy ýa studentmi ýa seniň bu boş gürrüňleriňi eşidip oturaýyn. Men sen bilen gepleşesim gelmedi ýa. Çata baryp sen bir sürü gürrüň edipsen. Çataýam bir sürü zombi toplapdy. Ularam meň gybatymy edip ýörepdiler. E madem şunaka zat edipsizler. Obžats etmeňler onda meniňem agzym bar. Wallahi her gezek aýdatdym az men uruş edip başlasam ynamdy pes derejeye düşesen söýüşmeli bolady uruşmaly bolady bu gezek hemmesini göze aldym Azat hemme zady göze aldym nereçe düşseler düşemen ama bular bara gerçekten maňa diýenine meni ugražat edenine şunça oýun oýnanyna puşman etdiremen hudaý bar eýer. Haramzadalar.